Sekizinji bölek Namysly bolmaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şu gün türkmen ilarada namys ýagdaýymyz gaty gawşagly. Beter gawşagly. Beter gawşamaklygyna kän sebäp bar. Iňki ulakan sebäbi-de biz ahun mollalar. Ki biziň gelnimiz, biziň gyzymyz, biziň aýalymyz, biziň daş-töweregimizdäki namyslarymyz umumy suratynda ella maşallah hemmesi diýip aýdamak, türkmen iliň gynansak-da ulamalary hejaba gezek galsa görelde däl, olgu däl. Iki keplese agzyny dolduryp Buharaň ýoly, Buharaň ýoly. Şo Buharaň ýoly zenanalary ýaşmaklymişdik. Bürençeklimişdik. Üstüniňe başatar barmyşdyk. Çäşewlimişdik. Gynansak-da Buhara Buharaň ýoly diýip berilede ha görelde däl. Ki millet görsün öwrensin da bilýän. Bir dapa millet aýdyp öwrenýär-de. Aýdyp öwretýärsiň. Bir dapa ýok, görüp öwrenýär. Buzurgi seraser be goftar nist, do sad gofte çenim kerdar nist. Adam ullugy ýöne gawy gürrüň bermeklige däl, asyl amal etmeklik gerek. Bir amal etseň 200 däne kepede gel diýipdir. Buzurgi seraser be goftar nist. Ýöne awadan gürrüň bermek däl. Do sad gofte çenim kerdar nist. 200 kepläniň sen bir däne ýarty dogry amal et bilýärsiň. Ki awwal başdan biziň il aramyzda şu namysymyzyň gawşamaklygy Näme sebäp boldy? Kim sebäp? Awwal şo ulamalar sebäp. Umumy suratynda illa maşallah. Ki men şu wagta çenli şu öz tirämizde, öz tertibimizde ýüzi gözüni örtüp beren, giň köýnek geýip beren zenany men görýän, emma galanlardan has-da şu wehhabişynaslardan näme bar? Aslen hiç zat göremek şu wagta çenli. Ha, falan, falan, falan atlary ulakan, emma namysyny gözleýände, gelnini gözleýände, gyzyny gözleýände gynansa-da olgu däl. Men diýmeýän bihaýaçylykda gezip ýör diýip. Emma Kuranyň aýtýan hejaby, diniň aýtýan hejaby, şo gadym Buhara Buhara diýlen, şoň hemme ýetik gidiberdi gynansak. Ýöne şi biz şu wagt beter bir känelen zat näme bilýäňmi? Bela nispet bagyşla onuň beter käneligi. Heleýle başga erkekler bilen adamsy bar. We erkekle adam zenasy bar başga heleýle bilen. Şu beter käneligini. Näme diýip şeýle bolýar? Ýoňça heleýle hakyny gürrüň berýär. Näme diýip heleýle başga erkeklere çatylýar? Öz adamsyndan sowuýar. Näme sebäp? Bellije bir zat. Adamsy şu öz zenanasynyň mähebbet taýdan, ha, bir öz wezaýfy taýdan, şer'i ugur taýdan Näme etýär? Şoň diýenini edenak. Hakyny berenak. Hakyny eda edibilenak. Dogry suratynda şoňa ärlik edenak. Ýaňy dört-bäş gün mundan owal bir zenana maňa peýam berdi. Şo men aňyrdan biri gelende kepleýşinden, ýazysyndan aňlaýan heleýligini. Heleý bolsaň sesi berme diýen-de. Ony ahun aga diýýär. Ştada diýýär bir hemsaýamyň zenanasy bar diýýär. Zenanasy diýýär, adamsy diýýär, şerigat ugra baranda fakat öz maksadyny bitirýär-de diýýär, a zenanyň maksady bilen işi ýok diýýär. Pygamberimiz şony aýdypdyr-da, bir erkegiň pesliginden diýipdir, ki şol ugurda öz hakyny alsyn, zenanyň hakyny bermesin. Eýni şerigat bu ugurda Hudaý Tagalaň ýaratmaklygyny erkek adama şo zatla bir tebigy bir gerek zat bolşy ýalak, zenanam-da şoň hakynda haky bar. Pygamberimiz şu erkek adam pes adam şu diýipdir. Näme bolsam diýdim. Zenan şoň hakynda muşkul tapdy adamsy bilen. Hiç hakyny ödemän, ödemän, ödemän diýýär, fesada çykyldy diýýär. Indi şu toba etse Hudaý bagyşlaýam diýipdi maňa. Şu zenana toba etjek diýipdi bilýäň. Näme sebäp? Şu erkek sebäp şoňa. Erkek sebäp. Ýa maňa peýam berýärler-de, Ahun aga, bundan soň hakyny gürrüň berseň diýýär. Näme boldy meger diýdim. Adam indi aňyrdan gelýär diýip. Işläp gelýär. Işleýänden gürrüňimiz ýok diýýär. Halal çörek gazanýar, o bilen gürrüňimiz ýok diýýär. Ýöne näme etýär? Geldim geldi, çaý suw içdim içdi diýýär. Diýer bir köpçek bir özi diýýär. Şol guşy bilen diýýär. Kim bilen, o bilen, bu bilen. Näme etýänini biz bilemzok diýýär. Bilsek-de kepläp bilemzok diýýär. Hom şol o bilen bu bilen diýýär. Şu ýalňyş. Seň zenanaň ertiden agşama sen ýokkaň ola seň ýoluň gözläp oty. Ola enesinden, atasyndan, hemme zadyndan aýrylyp saňa gelipdir. Bu tada oglangyşyň çyl çaga sesi, gyk-çygy, ýatjak wagtyň ýatyranak, iýjegiňi iýdirenak, oturjagyňy oturdaňak. Şu burun başagaýlykda sen ertden agşama sen indi gelýän ikindin hak tak bolup dogry sen ýada gelip dursuň. Emma zenanaň sende haky bar. Şo bilen bilip oturyp çaý-jaý içip, Şo bilen dertleşip, gürrüň edip, azyndan az bir sagat, bir sagat ýarym, öhürde sen bir başyky işleň bolýar seň. Residi getmeli zadyň bar, pejiň bolýar, işiň bolýar, zadyň bolýar, şeýdämi? Şol residi üçin aýalyna ejaza berseň bolýany barjak. Şun ýalak eger şun şe edilmeýär nagadar ýerlerde. Oň zenana näme etýär? Kem buda muhabbeti bar. Bilýäňmi? Awadan-da bir at goýýar. Men muhabbetden doýmaýan diýýär. Bela nesip bagyşlaň ha. Hemme size diýip aýtdygym dä. Gitýär bar ahim başda birine çatylýar. Kim sebäp boldy? Şu erkek sebäp. Aga bir köpçek bir özi. Görseň bar ahim onuň munuň namysyny çet etýär diýýär. O wagtyky seň zenanaň senden dogrulyk görmese, Hi, senden bar ahim bir sadagat görmese, senden dogry bar adamçylyk görmese, belli dämi şoň başdaki heli, başdaki elekege baryp çatyljaklygy? Bu tebigy zatda. Sen şu özüňe basýar bar agaý erkek hi, seniňki adyňa sen erkek dakypdyrsyň öz adyňa. Sen heleýiň eger habarly bolsaň ki başga erkek bilen habarlaşyp dur, başga erkek bilen bar ahim sordy maňa nauzbilla çet baz, çet baz ýetip durmasa, sen näme hala gelersiň? Sen näme duýga gelersiň şu öz zenanaň hakynda? Sen şony saklamaklyga teýýar bolarsyňmy? Ki sen bu gün aňyrdan geleňde bir köpçek bir özüň onuň-munuň namysyny çet etmeli. Oňa o zenana şuny bilip durdy sen bilen gezmeli, hoş bolup sen bilen gezmeli. Bir kelle agyry tutmaly däl, bir kalp agyry tutmaly däl. Muň saçy bar ahym 40 ýaşdan öňçä agarmaly däl. Her bir boljak zatmyş. Şuňa kim sebäp? Şu binamys erkekler sebäp şuňa, bilansy. Binamys erkekler şuňa sebäp. Namysyňa eýe bol. Ha, bir bendäň gyzyny alypdyrsyň, iýerin getirýärsiň, içerin getirýärsiň. Ha, ýatarynda, turarynda, şerigat ugrunda, mähebbetinde, gawulygynda şuňa meňzeş eger şuny kemçilik etseň, seň namysyň gider başga biri bilen. Açyk gürrüň ýaly. Açyk gürrüň. Fezaý mejazy sen öz aýalyň eline beripdirsiň. Bu ta beýleli nime Sen aýalyňa berip, eger aýalyňa mutmain bolmasaň berme, ki şu gün şu rababaty nameşru bar ahy, şu fezaýy mejazy ünsü bilen şu gün nagadar ha nabap dostlar zatlar tapylygly, ki näme etýär şu zenanaň küle fesady çekýär. O-da haçan bolýar, ýaňky aýdan wagtym bolýar. Wagty ki zenana öz adamsyndan mähebbetinden gananak, sadagatyndan gananak, dogrulyk görenak, dogruçylyk görenak, sadagat görenak, näme etýär, bu-da gitýär başga birine çatýar. Oňa-da muhabbet gerek hawa. Oňa-da şerigat ugurda bar gerek zatlar bar-da. Gitýär başga bir ýerden gözleýär adam. Gitýär onuň munuň bar hem suwundan ganyp gelýär Hudaý saklasyn. Düşündirip bilýän näme aýtýan zadymy? Gitýär onuň munuň suwundan ganýar. Näme diýip? Öz suwundan gananak. Öz ahyryndan, öz nawdandan gananak, gitýär başga ýerden gandyrýar. Ha. Sen özüňe bassa bolýar jenaby erkek. Sen özüňe bassa bor. Sen şerigat ugurda höwes saňa gelip durka, ýüregiň aýdany bolmasa, diýeniňi etmese, çagyranda gelmese, sen garapaja köpçek depip çykarsyň şo gije. Ha. Oňa näme yzy nirek barýar? Yzy teleke barýar da näme. Şeýle. Heleý-de şeýle, erkek-de şeýle fark etmeýär. Otam şo däde musulman doganlarym. Hatda näme etýär, näme adam bilýär. Babar et bir, aslynda bir zenanaň ejesini sögýär, bajysyny sögýär. Ýene bir adam, aga, sen şu zenanaňa ejeň, bajyň diýip sögmeseň, küllen adam bar. Küllen nikaň pozýan zat bu zatlar bir fetwada. Nikaň pozýan zat. Seň zenanaň näme ýamanlyk etdir ki sen şoň ejesine sögmeli. Doganyna sögmeli, ýene bir zat sögmeli. Gije-de baraha oň ýanyna, haý, myşlap-da baraha ondan mähebbet-de hantama täze, hi? Bolarmy şeýle bir zat? Bolmaýar. Sen erkek sebäp bolýarsyň, seň namysyň gitsin o bilen bu bilen irtibat tapsyn, ertir gün baraha bir ulakan bir biabraýçylyk, gel o zaman talak ber. Kim etdi? Özüň etdiň. Kim etdi? Özüň etdiň. O nägadar wagtda bolýar? Erkekde kirim ýok, erkekde gürrüň ýok. Heleý özi Şu fezaý mejazyň mana çetler bilen, zatlar bilen bar ahym, o bilen bu bilen habarlaşyp, görseň tora düşýär, gözümiz bilen görenimiz bar-da, tora düşüpdir, barmaly ýere barypdyr, sataşmaly ýere sataşyp, Hudaý Tagala-da yrsuwa edip goýberipdir-da. Onsoň nahaýatam bar, sen şu gün kun dodagyňda işläp ýör, men özümi özüm betbagt etdim diýipdi. Ýöne men bir zat aýdaýyn goý-da, Hudaý sen mähribandyr. Bir zat aýdaýyn, şunda dolanjak boluň ýöne, hem erkeklere diýen, hem zenanlara. Allah Teala mähribandyr, Erhamur Rahimindir. Harama gitseň, harama garşy gitseň, Hudaý kakýandyr arada, bir gurdan ryswa etmer. Aýal doganlara-da aýtýan, erkeklere-de aýtýan. Kakýandyr arada. Depýändir arada, bela teşbih. Hudaý Teala başyňy göterýär-de. Ewe ýa Allah indi etmäýin diýdirýändir ha. Ryswa edip görýändir. Eger şu wagtlarda dolanmasaň, Yzy yrtybatçylyga barar, soňram dökülen suwy ýygnap bolmaýar soňram. Dökülen abyny soňra ýygnap bolmaýar musulman dogan jaýyna getirip. Otam şo taýdan siz erkek doganlam we siz aýal doganlar, hasa şu şu jelese erkekler bilen meň gürrüňim, siz namysyňyza eýe boluň, mähebbetli boluň, wagt goýuň, hawa. Oturyşyň, turuşyň, mähebbetden sende hiç bir kemçilik görmesin, süýji dil boluň, mähriban boluň. Adamyň, zenanaň aýtýanyny şerigat taýdan, şerigat ugurda haýsy bir zat taýdan şoň aýdanyna gulak asyp, şoň hakyny berip, şoň mähebbetini ödäp, şu suratynda bolmasak musulman dogan, myň yzy bar hem telekä bolar. Haka hak diýiň, haka, haka kömekçi boluň. Görýäň, hak zenanaň bilenmi, eneň bilen garşy dur, ataň bilen garşy dur. Fark etmeýär. Hakdan göni hiç kim ýok. Hak Allah tebarek we taala, şondan göni hiç kim ýok. Edep ehtiram sakla daş-töweregindäkini. Ýöne haka hak diýiň ýöne. Hak zenanaň bilenmi, hakyň tarapyny çekiň. Hak doganyň bilenmi, hakyň oň tarapyny çek. Hak gelejegiň bilen oň hakyň tarapyny çek, fark etmeýär. Emma hak zenanaň bilen bolsa, eneň göwnüni görjek bolup, ataň göwnüni görjek bolup hiç wagtda barahym şu suratynda Ýani barahym haky paýmal etmesizlik gerek inşallah. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ileýhi.